Salam qadirli tomoşaçılar. Yayılımda Ceyhun TV. Biz sizin ekliğinizi hoş gördük. Biz şäkerimizin dürli yerlerine gedelenjimizde seyahatimizi dowam etdirýär. Niha bugün könneken biz Lewap Vilayat Ýöretýe Sunwat Mekdebine mehmançylykda. Lewap Vilayat Ýöretýe Sunwat Mekdebi 1975-nji ýylda gurulyp ulanylmaga berildi. Bu ýerde jemi 9 sany bölüm 200-den gowrak talip hem bilim alýar. Şol tanda men hem Lewap Vilayat Ýöretýe Sunwat Mekdebiniň türkmen millet saz gurallary bölüminiň kanun hünäriniň 4-nji ýyl talibi. Elbetde men hem şu ýyl bu okum jaýynyň uçurmy ayrılşatyma gelen ok, şu pursatdan peýdalanyp men öz muallimlerime, ustaşlaryma köp sag bolsun aýdýan. Goý olaryň ählesiniň janlary sag bolsun, başlyk görsin mundan beýlekde işine, okuwyny üstünlük arzu etýär. Elbetde bu okuw jaý bilen tanış bolmak siziň ähliňiz üçin gyzykly bolar diýip umyt etýän. Gelin indi bolsa okuw jaý bilen has ýakyndan tanış bolalyň. Salam muallim. Salam. Özüňiz bilen tanış edäň. Men Lewap Vilayat Ýöretýe Sunwat Mekdebiniň mugallymy, orkestriň topal ýolbaşçy Bahadur Haydarow. Hawa. Muallim, edil şu wagt haýsy adetlerini ýerine ýetirdiňiz? Edil şu wagt meşhur kompozitorymyz Gurban Guliýewiň Watana söýüji diýen eserini ýerine ýetirdi. Töwereme. Sag bolun muallim, mundan berekde işiňizi üstüne arzu etýär. Gadyrly tomoşaçylar, gelin indi bolsa hor klasyna girelim. Hor toparynyň ýolbaşçysy Türkmenistanyň halk artisti Berdiýew Bäşim Genjeýewich. Biziň welaýatymyzyň bir näçe döwletimiziň bir näçe bätdeşiklerinde biziň hor toparymyz baýrakly ornara munasip bolýar. Gelin indi bolsa bir azajyk hor eserine diň salalyň. Salam muallim. Wa aleykum salam. Ene bugün görýän menen hor tapagyny geçýäňiz. Ene şu toparlaýan işleriňizde haýsy usulan peýdalanýaňyz? Täzeden haýsy? Toparlaýan işleriňizde haýsy usulan peýdalanýaňyz? Doğrudan horsun wada gaty bir inçe bir köplük bolup, ondan köp sesli bolup aýtmak. Onda her bir şu duran taliplerden bir aýratyn zehin talap edýär. Elbette nota sowady bolmaly, eşitiş okuýy zehini bolmaly. Usulumuz şu sesleri biriktirip deň derejede alyp gitmek. Her ses öz güýjünde, öz dinamiki belgisinde ýerine ýetirmek. Şonu gazanmak, seslenmäni, jümläni biriktirip aýtdyrmak. Deň başlap, deň tamamlamak. Deň tamamlamak. Sag bolun muallim, mundan berekde işiňizi üstünlük arzu etýäs. Sag bolun. Gadyrly tomoşaçylar, gelin indi bolsa tans klasyna girelim. Tans klasynyň mugallimi türkmeniň 6 asr bätdeşiginiň ýeňçisi Ogulдөндө Altyýewa. Gelin indi bolsa muallim bilen söhbetleşik geçirelim. Salam muallim. Salam. Komşuňyz? Sağ ol. Muallimine saz bilen hereketi nädip sazlaýaňyz?
Saz, aydım, saz, tan sungatları bir-biri bilen ayrılmaz, ara bağlanışık sungatlar. Hawa. Maha saz ölçeginde 4'ten 4, 4'ten 3, 4'ten 2 ölçeklerinin bolşaly edil tan sungatında hem şeýle. 4'ten 3, 4'ten 4 belgili sazları hayallyk bilen, emay bilen yerine ýetirilýän hereketler goýýas. 4'ten 2 saz ölçegli aydymlary, sazlara bolsa, tizlik bilen yerine ýetirilýän Hareketleri goýýaňyz. Hawa. Sağ olun oğlum. Hawa, mundan melekde işiňizde üstünlük arzu etýäs. Siz de işiňizde üstünlük arzu edýäs. Sağ olun. Salam oğlum. Salam. Molimine görýän welin siz orkestr sapagyny geçýäňiz. Şu wagt haýsy adetlerini ýerine ýetirdiňiz? Şu wagt biz Niemets kompozitory Johann Sebastian Bach'ın skripka ve krişli saz uralary üçin La minor konsertini ýerine ýetirýärmiz. Töweleme. Molimine kamera orkestr sözüne biz bilýäs. Ýönüne kamera orkestri diýmek näme? Elbette bu gatygowy soraw kamera orkestr diýmek esasen biz bilmeli zatymyz kamera sözüniň manysy da. Hawa. Kamera sözü bir otog diýmekle anlatýar. Kiçijik bir otog gözüňize gelýän bolsa, şu kiçiräk bir otogyň manysyny berýär. Edil şol otoga da şu orkestrň düzümi sygmaly da. Ana şol da kamera orkestri bolýar. Hawa. Sağ olun oğlum, işiňizde. Hawa, sağ olun. İşiňizde mundan melekde üstünlük arzu etýäs. Sağ olun. Sağ olun. Gadyrly tomaşaçylar, ine de ikinji gata geldi. Gelin inne bolsa nakkaşlyk sunugaty bilen biraz tanyş bolalyň. Nakkaşlyk sunugatynyň moýlumy Türkmenistanyň sunugaty at kadynyň işgäri Baltaýew Murat Ereşewç. Gelin oň bilen söhbetleş bolalyň. Salam oğlum. Salam. Töweleme. Salam oğlum. Salam. Oğlum, ine şagirdleriňiz bilen bugünkü günü ine moýlum bolup öwredip oturýarsyňyz. Şu wagt haýsy sapaňyzyň ady näme? Sapaňyň ady renk bilen sura çekmek. Şu renk bilen sura çekmekden şu taliplara renk bilen sura çekmek öğretýäs. Ilki bilen kalam bilen sura çekmek. Kalam bilen suradan çekmek zerur. Kalam bilen sura çekmek diýen dersimiz hem bar. A bolmasa renk bilen sura çekmek. Ýöne şu renk bilen sura çekmek, kalam bilen sura çekmek. Ondan soň taslama diýäs, eser döretmek. Ol şu üçünsem bir maksada gönüktirilen sabaklar şol. Indi şu taýda şu nakkaşçylyk sapaga, nakkaşçylykdan renk bilen sura çekmek. Şondaýna häzir natürmort diýäs. Natürmort dürli öý kurallaryndan bolan enjamlardan düzülen kuralların suratlarını çekip öğrenmek. Demek onu şu zatlan suratını çekkenizde şu var. Hawa, şu zatlan suratını çekmez. Şunu öğredenler näildi taliplara ilki bilen tapgırlayın, izigi der. Renkin üstü bilen, tonun üstü bilen tapgırlayın, göwrümi taraşlamaly öğretmek. Birinci tapgır näme etmeli? Men bulara sapan maksadyny aýdýan, birinji tapgyrny aýdýan, ikinji aýdýan, üçünji aýdýan, dördünji, soňra şonu ýygnap gotarşýardy. Soň her gaýsynyň güýçüne görä bakasyny berýär. Ana şu ýagdaýyň gidip duran ýagdaýyna geldiň. Sağ olun moýlum, ondan berekde işiňizde üstünlük kemraňyz bolsun. Sağ olun. Sağ olun, gelip durun. Sağ olun. Fjo fjo, all the one call, no,
bolsa aýdym aýtmak sunugat bilen tanış bolalım. Aýdym aýtmak sunugatynyň mowlemy Halypa mowlem Joray we Täzegül Baltaýyna. Salam aleyküm. Salam. Hoş geldiniz. Sağ olun. Haýsy dil aýdym ýerine ýetirýäňiz? İtalyan dilinde dünya meşhur Yersin aydımı diýip bir İtalyan operasından Hawa. Giuseppe Verdi, İtalyan kompozitorunun aydımını yerine ýetirýär. Ariýasyny, Yersin ariýasyny. Töweleme. Molim näçe ýyl bäri şu mektepde zähmet çekýäňiz? Livan Yurita Sunat Mektebi'nin aydym aýtmak sunaty bölümünde men indi Nesebetdiňden 37-nji ýyl zähmet çekýän. Molim şerde size öz adynyň hem bir ähli ýurdumyzyň adyna sag bolsun aýdasym gelýär. Ýa-ni siziň bir näçe şagirdleriňiz bilen biziň meşhur adamlar diýen rubrikamyz bar. Şo rubrikamyzda da söhbetleşdik. Geçenmizde Halypam Täzegül mowlem diýip aýtýarlar. Töweleme sag bolun Halypa şeýle şagirdler ýetişdirýäňiz. Olaram elbetde gahrman arkadamyzyň şaher paýyna da münasip bolýarlar. Indi molim ştaýdy ýene bir soraw beresmi elýär eger mümkin bolsa. Dinleýijiniň ýüregine nädip täsir etmeli? Yürekten sızdırıp aydılan aydım dinleyicinin yüreğine varmalı. Ya da şadiyen aydım aytacak mı? Sen bolup bileninden şakandaz olmalı şey değil mi? Değişken olmalı. Sen şu şeyle aydımı gözlep tatmalı. Şol aydım bilen, şakandazlık bilen sen kalbini açmalı. Halka da şeyle söyleyen kazandırmalı. Sen şakandaz hükmünde, şeyle şadiyen aydım hükmünde sen yerine yetirici hükmünde şol dinleyicinin yadında kalan. Son şol dinleyici şol aydımçı konsert veriyen olsa kalmaz şol dinleyici hemişe de şun hemişelik dinleyicisine öğürler. Şeyle değil mi gücüm? Doğru. Benim düşünüşüm şeyle. Doğru. Sağ olun oğlum. Köp. İlk ölene can sağlığı arzu etken yani işinizde de bir üstünlükler hemrağınız olsun. Sağ olun oğlum. Size de sağ olun. Sağ olun. Adlı tamaşaçı, bizim enneki söhbetleşimiz Vatan Bolun Söýüş üçin medalın eýesi Rustam. Gelin ilkilene orkestrın yerine ýetiren sazyny dinläliň, soňra bolsa mowlem bilen söhbetleşip bolalyň. Salam oğlum. Haýsy eser işleýäňiz şu wagt? Bize eser Bayram Hudaýnazar Can Vatan eserini işleýär. Töweleme. Hawa. Molim dirijor orkestrda näler rol oýnaýar? Dirijor esasana birinci guramaçı. Hawa. Son terbiyeçi ve molim. Töweleme. Esası yollar. Hawa. Molimine Lewat vilayatyna medeniýet günleriniň taýýarlyk işleri geçirilip durdy. Siz hem şol bayramçylyga taýýarlyk görýänsiňiz. Şo dogrusyna da bir görüň bereň. Medeniýet günlerimize biz ele yankı aýdyşmaýaly Can Vatan eserimize ondan sonra arkadağımıza bağışlanan Merdan Anna Muradov'un Arkadağı diýen eserini yine Daşar Yurt eserlerimizi işlep duruz. Hawa. Taýýarlygymyzy görýäs. Sağ olun oğlum. İşinizde de mundan meýlek üstünlük hemrağınız olsun. Sağ olun. Sağ olun. Gadyrly tomaşaçylar, ene bu ýerde bolsa Owaz akapella topary taýýarlyk işini görýär. Owaz akapella toparynyň ýolbaşçysy Türkmenistanyň Sunugatda at gadanyň işgäri Döwlet Sahadyw. Gelin indi bolsa mowlem bilen söhbetleşip bolalyň. Salam oğlum. Salam. Haýsy eseriň üstünde işleýäňiz şu wagt?
Şu an çağdan kaşığımın zülfün senin diyen esenin üstünde işler. Tuğlama. Molim, saadlı ve saatsız aydım yerine getirmenin tapavıdı nemede? Saadlı aydım yerine getirmek ansat. Sebäbi ol aydımçılara kömek edýärler. Hawa. Saatsız yerine getirmek kıyın bolýar. Sebäbi aydımçılardan ulu usatlyk talap edýär. Hawa. 4 ses, aýry sesler var. Olar her aýt öz sesinde aýtmak. Molimine biz bilýäs, owad akapella topary türkmeniň altynatır bätleşigine hem bir näçe gedek ýeňji bolly. Mundan beýlekde işiňizde de üstünlük arzu etýäs. Üstünlük hemraňyz bolsun. Sağ olun. Sağ olun. Molimine görýän welin siz üstüne otuňlar iň gowy şeýle hem iň inçe zatlaryň birini öwretýäňiz şagirdlere ilk bilen özüňiz bilen tanışyň. Men Atajan Merdan Hemraulevich, men şu Leva vilayet ýurty Sumut mekdebiniň heykeltaraş molimy Çeperçilik akademiýany tamamladyk. Kakam heykeltaraş Atajan Hemrauly, görnükli heykeltaraşlaryň biri. Şu aýda biz ine Leva ýurty Sumut mektebinde heykeltaraş bölüminde molim bolup işleýär. Sağ olun molim, mundan beýlekde işiňizi üstünlük hemraňyz bolsun. Sağ olun. Sağ olun. Salam molim. Salam. İlk bilen özüňiz bilen tanışyň. Men Ýurty Sunat mektebiniň muallimi Merdan Şaryp. Hawa. Toparyňyzyň ady näme? Toparymyzyň ady Nagma Topar. Nagma Topary. Şu wagt haýsy eser ýerine ýetirýäňiz? Şu wagt Karl Jenkinsonyň Pallaty eseriniň üstünde işläp durýar. Tuğlama. Sağ olun molim. Mundan beýlekde işiňizi üstünlük hemraňyz bolsun. Sağ olun. Sağ olun. Salam molim. Salam. Özüňiz bilen tanışyň. Men Leva vilayet ýurty Sumut mekdebiniň fleyta kakıp çalýan saz gurallary bölüminiň fleyta hünäriniň muallimi Arbak Fazla. Molim şu wagt haýsy saz işleýäňiz? Şu wagt biz 3-nji ýyl talim nepesi boljandan Nuri Hylmamedowyň Prelude saz eseriniň üstünde işleýäs. Tuğlama. Näçe ýylllarda ekmek çekýäňiz? 2006-njy ýyldan bäri 10 ýaş ýyldan bäri ekmek çekýän. Tuğlama. Sağ olun molim. İşiňizde mundan beýlekde üstünlük hemraňyz bolsun. Gadarly tomaşaçylar, gelin indi bolsa dutar klasyna girelim. Salam molim. Salam. Molim, haýsy saz ýerine ýetirýäňiz şu wagt? Biz häzir şu dutarçylar toporumyz bilen Usat dutarçy Çartaç Mehmedowyň Sowgat eserini öwrenýäs. Tuğlama. Molim, ansambl bolup ýerine ýetirilende näme öňsermeli? Ansambl bolup ýerine ýetirilende esas ansamblň maksady şu dutar saz guralynda çylşyrymly kaku we basuw tilsimlerini okuwçy öwretmekden, şonuň ýalda sazyň şyryň lawuzly owazlanmagy üçin doğru ve doğru ses almak täärlerini öwretmekden, şeýle de şol eseri bir adam ýaly topar bolup ýerine ýetirmekden ibarat. Hawa. Sağ olun molim. Mundan beýlekde işiňizde üstünlük hemraňyz bolsun. Sağ olun. Sağ olun. Gelin indi bolsak kanun hünäriniň muallimi Arzu Muradowa bilen söhbetleşip bolaryn. Salam molim. Salam Gülcüm. Molim şu wagt haýsy sazyň üstünde işleýäňiz? Biz häzir Merdan Ýazmuradowyň Güller diýen eseriniň üstünde işläp oturýarys. Hawa. Nesip bolsa bizde konsertlarda ýerine ýetirmek niýetimiz bar. Nesip bolsa. Sağ olun molim. Mundan beýlekde işiňizde diň üstünlikler arzu etýäs. Sağ olun. Sağ olun. Gelin iki bilen şu klasa girelim.
Özüňiz bilen tanışydyň. Men Sazyň tarihi nazariýeti bölüminiň muallimi Mähri Çaryeva. Muallim şu wagt haýsy dersi geçýäňiz? Biz şu wagt 1-nji ýyl talipler bilen Daşarýurt saz edebiýaty dersini geçip oturýarys. Näçe ýyl bäri zähmet çekýäňiz? Men şu Lewa Filat Ýöretme Sunat Mekdebinde 7 ýyl bäri zähmet çekýärim. Töweleme. Muallimine görýän menen sany ulugam kem ýerleşdiripsiňiz, mundan näde peýdalanýaňyz? Hawa biz Daşarýurt saz edebiýatyny häzirki zaman usullarda geçýäris. Biz sapamyzda kompýuter tehnologiýalaryny, multimedia tahtasyny giňden ulanýarys. Hawa. Sağ olun muallim. Mundan berekde işiňizde üstünlük hemraňyz bolsun. Bolýa. Sağ olun. Ene bu ýerde bolsa fortepiano bölüminiň muallimi Merdan Anay tapak geçýär. Gelin häzir oň bilen bir gaça söhbetleşip boralyk. Salam muallim. Salam. Muallim şu wagt haýsy saat ýerine ýetirdiňiz? Şu wagt Rahmanowyň preludiýa eseriniň üstünde mekdebimizde geçiriljek bölümümizin Hasabat konsertine taýýarlan. Töweleme. Muallim men şu ýerde bir soragym bar da, mümkin bolsa bersem bolýar? Başyt. Ine men gawat gelýände, käwagt şu pianinanyň gapagy diýeli, gapagy açyk ýagdaýda, käwagt bolsa ýapyk ýagdaýda. Onuň sazda täsiri barmy? Bu soragym royal bu konsertni instrument. Saz uraly özü. Gapak näme haçanda sazanda pianist şu yekelikde ýerine ýetirilerinde gapak açylyp ýerine ýetirilýär. Şu wagt görüşünde açyk görnüşde. Eger haçanda şu sazanda bir haýsy bir instrumentde ýa saz uraly ýa bir aýdymça sazandarlyk edende şu gapdallaky sazandarlyk edýän adamynyň ýa eseriniň instrumentiniň şoň sesini basmalyk üçin harlı çalınıyor şu. Hawa. Indi muallim, indi şu pedal diýäsde. Şol näler rol oýnaýar? Pedal bu royalda ýa fortepianoda 2 san pedal bar. Häzirki zaman elektron fortepianolar bar ýörüýär. Olarda ýa ondan bärakdaky instrumentlerde 3 sanan bolup bilýär. Hawa. Bu funksiyonlar vardı. Bir kliskaça gurrun erkeçeyin. Sağ pedal, sağ tarapdaki sesi yanlandırmak için. Belli bir neme yetirip vermek için sana bir şu käbir eserlerde şonsuz süýjüligi duyulan o. Övüşün renk görýär. Ol şoň üçin gerek. Sağ tarapdaki pedal. Çep pedal bu eserde gelýän ýa piano diýärse biz öz sağ dilimizde yuwaş çalmak için bir pianoda eserde meselem şu bir piano dogry gelse eserimizde onu el bilen ýerine ýetirip bolar. Käbir ýerlerde 3-4 piano görkezmeli ýer bolýar. Şu dinleýär, şonu ýetirmeli. Şoň üçin bize çep pedal kömek berýär. Diýme onda sadetlerinde gaty uly rol oýnaýar ekende. Aýaňky 3-nji pedal diýelim. Ol dinleýijilerimize has bir gyzyklyrak bolmagy mümkin. Onuň funksiyasy häzirki zamanlarda elektron nemelerde, saz urallarda ortakyny basyp, ýani ortak pedaly basýan şol mesela şunu saklaýar, bärdäki etjek zadyny diňe şutesini özüň saklap berýär sana. Registrine bagly ol. Düşünüm. Ol häzirki zaman nemelerinde, häzirki zaman elektron fortepianolarda şeýle. Köýüne tahtadan oju gadymy pianinolarda ýa royallarda ol umuman şol buluşyda diýilýär. Orusça aýdanmyzda. Sesi basýar. Sesi basýar, umuman basýar. Ol klawiaturany agyrlaşdyrýar. Ýörüýär şu muzikantym. Ýörüýär sazananyň tehnikasyny has artdyrmak üçin. Hem sesi basylýar, umuman eserde. Şu ortak pedal bas işläninde onuň kömegi pianistin tehnikasynyň hasam artmak üçin birinji peýdasy. Ikinciden hem goňşy otogdaklara ýapylmaly goňşularyňa diskomfort döretmezlik üçin. Hiç gelip ziyansızlandırmak üçin. Bir rahatlandırmazlık üçin. Şol ol hyzmat edýär ortak pedal. Sağ olun muallim. Mundan berekde işiňizde üstünlük hemraňyz bolsun. Sağ olun. Sağ olun.
Qadırlı tamaşaçılar, gelin olsa Türkmenistan'ın halk başçısı Halipa Muallim Qurbandarda Öbes bilen söhbetleş bolalım. Salam Muallim. Salam bana. Muallim şu vaat qaysi aydım yerine getirdiniz? Şu vaat şol merhum şahirimiz Yaman Saparov'un sözlerinden döreden Mahmar Hiciden aydım ben. Cemaatçılığımı tüm şu vaat yerine getirdi. Halipa, biz bilýär sizin şagirdleriniz velayet derejesine, döwlet derejesine geçirilýän bir näçe bäs eşikleriň ýeňjileri. Şu ýerde öz şagirdleriniz hakynda da bir gurrun beräň. Şagirdlerimiz ilkäwsine şükürläzik şagirdleri saýlap almaly bolýar. Soňunda ses gorny, ondan soň ýanky ýat gorny. O soň ýanky urgu duygusu var. Şu zatlaryny saýlaprak alandan soň o ýanky bilen çağırıpdan dogry güni sesini goýmak. O soň şol üçlügiň birikmesi var. Baksyl sungatynda üçlügiň birikmesi var. Näşe edip şu barmak şunu ýabaklamak diýip alan wagtymyzda şu barmagym düşde şuňa da marden diýildi. O soň şowat pokurdagym täňmeli. Şul üçlük birgen wagtynda üçlük birgip bir owadyň owady owasyň usat öwrümleri kemale getirýär. Soňça çağalarly ýaşlykdan şalama şaýyrdy diýär. Bu tarap kakşdyryp ozaň gapdyrdan goşga kapyp kellen saçdyryp o sadyň içine girmän tapyrdak gidip bermediýäli çağalar dogry ýoly gönükdirmeli. Çağaçyklaryny Amanjany, Jemaljany başdan dogry ýoly gönükdirdim. O eksem anam gaty ödedi. O velayet bäsleşiklerinde de ýeňji bolup, o zaman döwlet bäsleşiklerinde ýeňji bolup, o zaman ulça döwlet çärelerine, velayet çärelerimize gatnaşyp, ilimiň hormatyny sag bolsun alyp ber şagirdlerim özlerim üşüklice aydımlarymam öz aýdyşymy ýaly edip hiçsadyň gaçyrman, hiçsadyň getirmän. O ýerine ýetirýär sebäbi ol her öňeten gelip türkmen aydym sadyny çekelep, özüçe aýdyp, o tapyrdadyp gidip ýerýär. Däsebä bul möňüllüklaryň, şol oglaryň, seljuklaryň, sallarlaryň, guňlaryň döwründen bäri türkmenler kemale ýerli bäş şol aydymda gelip oturan aydymlar bular her kim gelip tapyrdadyp, eýlek çekelep, kelesine gelen zat edip berdi. Onda biziň tohumumyzdan biter, sunnatumyzdan biter. Aslında insanda şondan hiç deregen galmazdy. Sağ olun Muallim. Mundan berekde üstünlük emrağınız olsun. Aydanın gezin bana. Sağ olun. Garaşçılığımızın 25 ýyllyk ýubiley medalynyň eýesi şu okuwjanyň ilkinji uçurumlarynyň biri we şol wagtdan bäri şu okuwjanyna zähmet çeken mektebimiziň Halipa Bayram muallimi Jorakuliýew Babakuly Fayziýew bilen gelin häzir söhbetdeş bolalım. Şu vaat qaysi saz eseriniňizini işleýäňiz? Häzir İtalyan kompozitori Niccolo Paganiniň Kapris nomer 24-üsini üstünde işleýär. Konsert taýly körer, şu eseri ulu görünmeli eser. Üstünde işleýär. Muallim Halipa şagirdden ozmasa hünär ýeten diýen bir atalarymyzdan gelýän akyl sözü bar. Elbetde sizem bilýär siziň bir näçe şagirdleriňiz, bir näçe bayraklaryň eýesi, laureatlar. Indi şo hakynda da bir özüňizem gurrun beräň. Ýa, şu dinläp oturan taýlymyz geçenki 2020 ýylda Türkmenistan beýtiragynyň mekany atly ýylda Zekin Coşkun atly bilen geçirilen bäsleşikde ýörüte sungat mektepleriň arasynda, talyplaryň arasynda geçirilen bäsleşikde ýeňji boldy şu talybymyz. Ören zehinli, tawantly, özünde ören köp işler, konsertler, welatyňyzda bir näçe konsertler bilen çykyş etdi. Näzem görüp duran eseriniz taşyrt eseri güçlü, ulu görünmeli eser. Şunun müfettesinden gelýär şu taýlymyz. Töwelim. Bundan başga da endi aýtsam, öňkülerin içinde de bar, oňa okuwçylarym, häzir konserwatoryada okuyan okuwçylarym bar. Türkmen Milli Konserwatoriyasy tarapyndan geçirilen bäsleşikler olarda ýeňjilerim bar, olar Altay Aziz diýip, Berdiýew Suhra,
Rustam Rustamov, Bagil Hemrayeva. Sağ olun molim, bundan meylekte işinizde üstünlük hemrağınız olsun. Gelinin orta Türkmenistan'ın Sunuot'ta at qadanan işgari Xalepa Muğolim, kompozitor, Türkmenin altın asır bəyətləşiginin 3G'deki yengisi Sultanov Batır Jorayic bilen söhbetleşip olalım. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Molim şu vaat qaysi sapa geçeceğiniz? Hazır biz talipler bilen saz eserlerinin derine oyunca variasiya temasını öğrenmekteyiz. Hawa. Molimine biz Belyasa Levap velayetine medeniyet günlerini tayarlık işler geçilen. Sizem şu medeniyet günlerini nemede tayarlayanız? Eserleriniz var da bir görün vereyim. Hawa hazır velayetimizde medeniyet günleri geçip dur. Şol günlerin hepdelen çeklerinde bizim okuyacağımız aktiv katnaşya özünün toporları bilen halk saz orkestr toporu var, xor toporlarımız var. Şol toporlar bilen ısınışıklı işleyen, olur bilen aydındır sazların üstünde işleyez. Benim şol şanlı karıştığımızın 30 yılına ulu gövrümlü simfoniki eser yazdım. Toylu Mekan Türkmenistan deyip, onam ulu simfonik orkestr için partiturasını yazdık. Nesip olsa Aşgabat'ta Devlet Simfonik Orkestr'ın yerine getirmeginde yerine getirirler deyip fikir ediyen. Nesip olsa. Sağ olun molim, bundan meylekte döröcülüğünüzde üstünlükler hemrağınız olsun. Sağ olun size. Sağ olun. Bu yerde 3. katta oğlanların umum yaşayışacağı yerleşer. Ene bu yerde bolsa qeydların umumi yaşayışacağı yerleşer. Bu yer okuyucunun 4. katı gelin. Ene bolsa qeydların umumi yaşayışacağı bilen tanışıp olalım. Qadırlı tomaşaçılar, ene şunun bilen bugünkü sayahatymyzy geçirip gutarýar. Sizin ähliňizden göwnüňizden turandyr diýip umyd edýän. Bu barada öz pikirleriňiz, bellikleriniz bar bolsa beýan edip bilersiňiz. Şeýle de biziň kanalymyza agda bolup bilersiňiz. Gepleşigimiziň illik sanlaryna görüşýänçä bolsa hoş wagtyňyz.